Koyup gidip duramını. Alo. Ağam selamu aleyküm. Wa aleykümselam. Dinleyen aydı verin. Ağam Şagol'dan Kızılı sargatsınız. Hova sargadım. Geliverin. Salgın koy kaydanlar. Bolya baryan. Öyle. Ağay, inni ökünün hiç il hayrı yoktur. Näme, inni ökü oğlan sana bolya diyerejäňmi? Inni giyjäň halyň. Köp bilip adan alyp ýene maskalaň dargadaýmy sen? Alajygym bolsa edýän atlanyp pikirlen jorajan. Bir de dinlemediňde durumsa çykdyň. Ondan sen maskalaň totum diýelmi? Düğün öňümde gysgam ýydyma kän düşen oglan çykdy. Durduk salamlaşdyk, öýü çürdi. Agy bir keli şoňa wagtynda bolýa diýmediňime gatça ökünýänne. Biziňke ırgyllap ber zordan. Gepini etip diýemok ýöne doglan bölümde aýtmasam ýadyna da düşenok goý. Han telefonumy almandyrmy? Selamu aleyküm ağam. Wa aleykümselam. Inne Şagol'dan sargadyňyz. Bolly, sağ ol, tagry kılın. Nesip etsin toýa dakynyň. Bolly, tagry kılın. Bolya sag bolun. Sana 3 tane da diyecek. Birinci bilene düşüntüň däri. Näçe ırgıllayan murdam seni aşdulsa da goýan näler. Iň esasy adam iýen zatlan halal. Eger o zatlan parkyny bilýän bolsaň düşünürdüm. İkinci bilen bolýa diýmedim diýip ökünüp oturma. Gitjek bolup göwrüňi ölüp duran bolsaň, mene seni saklamok. Kurtuluşyňa bir garşy bolup durady ýok. Debäbi öň seni el ýetmez hasap edilýän bolsaň, bu wagt biraz el ýeterrek görýän bolýan. Üçüncü bilenem gaýrat et kurtuluşyň ýaraş töwerekde görünmesin, ýa-da tenşileýde görünme. Sebäbi şol ikisinden haýtam bolsa biri bolmasa, men atudyşlydan girip çykyp bilmeýän. Ýöne göwnüme bolmady sen ikinjiň taýlajak ýaly bolup durdum. Dogluňyň bilen gurrun ulağa gitmäke ýöre çaltyrak goýdun. Selamu aleyküm hormatly vatandaşlar. Şagol şazerger özüniň sizi iň ýokary hyzmatlaryny bildirýär. Şagol siziň eliňizde bar bolan 9 karatdan 24 karatgaçe ähli görnüşde gyzyllanmagy. Döw bolsun, ýenjik bolsun, sagat bolsun, diş bolsun, tapagy ýok, näle gyzyl bolsa iň ýokary bahalardan satyn alýanlar. Size mähwaradanlar gyzyllanmagy. Ýokary bahalardan satyn nisal arkaň Şagol bilen habarlaşıp bilersiňiz. Mehriban gelinýärler. Biz şoň ýaly hem satyn almakda, hem satmaklykda iň owadan, iň gowy türkün haritlaryny iň arzan bahadan size hötürläp bilýärsin. Ha Türkden täze gelen ýüklerimiz bar. Gelin gyýylar, gelinler we biz amatly alanyş bahadan size beriplersen. Gymmat bahadan satyn alýas. Täze zatlar arzan bahadan öz halkymyza hötürleýär. Şoň üçin Şagoldan daşlaşmaň Şagol hemişe iň önemli merkezde habarlaşmak için profille nomerlerini batır har kynjaňlaşyp bilen.